Türkmenistanda milyardlarça dollarlyk arkadaş şäheriniň açylys dabarasy mejburi çäherler, raýatlaryň adaty durmuşynyň toktamagy bilen utgaşdy. Ozalky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29 iýundaky dogulun gününe gabat geçirilen bu mejburi dabarlara ýüzlerçe büdjet işgäri, dinç alysdaky studentler dagy çekildi. Emma dabarada şäheriň adyny lakamy dakylan Uly Berdimuhammedow görünmedi. Türkmenistanda guruluşyk pudugyny edilýän köp milliardlyk çykdyjylar ýurtda dowam edýän ykdysady we mali krizisiniň ýitileşmegine, iş orunlarynyň kemildilmegi netijesinde artan işsizlige gabat gelýär. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Baba Arap geňeşliginiň golaýynda ýerleşýän ýurdun çägindäki ilkinji akylly şäheriň açylys tärisine prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy diýip resmi media habar berýär. Maglumatda dabarlara köp sany daşary ýurtda mihmanlaryň hem gelendigi bellense-de, olaryň şahsiýetleri aýdynlaşdyrylmaýar. Resmi medianyň maglumatynda we paýlaşan suratlarynda ozalky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow görünmeýär. Mundan bir gün öň garaşylmadyk ýagdaýda Uly Berdimuhammedowyň 29 iýundaky 66-njy dogulun gününi, ýagny şäheriň açylan gününi Saudi Arabistanynda geçirjekdigi ma'lum edildi. Ýogsa döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk ýagdaýy boljak bu täze şähere onuň döwlet derejesinde tutulýan arkadag ady dakyldy. Galy berse-de ozalky prezident adatça giňgerimli döwlet şäherlerini dusundan geçirmeýärdi. Döwlet mediasynyň maglumatyna görä, arkadagyň açylys dabarasynyň çäginde Akhan binasynyň ýanyndaky meýdançyda döredicilik toparlarynyň aýdym sazly kompozisiýasy ýaýbanlandyryldy. Soňra arkadag binasynyň açylysy boldy, toý sadakasy berildi. Döwletiň bir gözegçiligindäki media bu dabarlary giňden mahabatlandyrsa-da, azatlyň şäheriň açylysynyň öň ýany geçirilen giňgerimli mejburi ýowarlar baradaky habarlary boýunça hiç zat aýtmady. Habarçylarymyz şäheriň töwürindäki ihlatly punktlaryň diňe köçüden görünäjek tebitlerinde arasyçylyk işleriniň geçirilendigini, jaýlaryň diňe öň taraplarynyň awatynyndygyny gurrun berdiler. Mundan başga-da şäheriň açylys dabarasyna Aşgabatdan we Ahaldan ýüzlerçe büdjet işgäri mejburi gatnaşdyryldy. Olara öz hasaplaryna täze libaslary almak tapşyryldy. Şeýle-de binalaryň içine ýerleşdirilen adamlara birden prezidentiň girmegine taýýar bolmalydygy barada duýdurys berildi. Guruluşy 5 milliard dollar boljakdygy ma'lum edilen bu şäheriň taslamasy 2 tapgyrda durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda onuň birinji tapgyry tamamlanyp, onuň çäklerinde 336 sany medeni durmuş we beýlik maksatly detgalar guruldy diýip resmi media ýazýar. Emma şäherdäki satywa çykarylan jaýlary sinlap gören ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, binalaryň hili pes, şeýle-de olarda eýýämden suwuň gaçmagy, kafirleriň gopmagy, kadasyz su üçinçiligi ýaly kimçilikler ýüze çykyp başlady. Mundan ozal Aşgabatyň şäher guruluşyk edarlarynda işlän hünärmenler arkadagyň proýektiniň düzülüşinde seismiki howpsuzlyk nukdaý nazaryndan kimçiligiň köpdigini, gurulan binalaryň hiliniň pesdigini duýdurupdylar. Galy berse-de tinçiler arkadag şäheriniň töweregindäki işçiligi, lideriň şahsiýet kultuny mundan da beýlek üstürmek finansyklary hükmünde baha berýärler. 29 iýunda arkadagyň açylan güni ýurtda ady bir telekanalyň ýaýlymy başlady we öňki prezidentiň lakamyny götürýän gazetiň ilkinji sany çap boldy. Şäheriň açylmagyna 2 aý çemesi wagt galanda Arkadag adly futbol kluby hem esaslandyryldy. Galy berse-de her ýyl geçirilýän medeniýet hepdeligi indiki ýyl sewit merkezleriniň birinde däl-de Arkadagda geçiriler. Türkmenistany dünýäniň iň ýapyk we iň awtoritar rejimleriniň biri dolandyrýar. Türkmen hökümeti adam hukuklaryny depelemekde, söz metbuat azatlygyny bogmakda we beýlik esasy azatlyklary berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Bu ağırlykda Türkmenistanyň raýatlary indi ençimi ýyl bäri barha ýitileşen agyr durmuş ykdysady problemalardan ezir çekýär.